Assalamu alaikum hormatly izleyiciler. Men Allah Murat Rahim, Adatlyk radiosynyň gozalky alyp barjaty redaktory. Bugün 2020-nji ýylyň 6-njy iýuny. Görüşmek diýeli, bu gedekki gepleşigim men Haramdagdan soňky Türkmenistany ýatlandyrdym. Şu dinleýijilerimizden, ýyleşlerimizden soralar gelip gowşýar. Şu siz aýdaly Türkmenistanyň häzirki diktatory hem rejimi birden aradan gidip on yerine de Türkmen şu içine yurdun içine varıp iş alıp barmaly bolsa şoňa mümkinçilik dörete. Siz geljekde şu Türkmenistanyň geljeki hökümetini, häkimetini, siýasy sistemasyny nähil gödegine getirýäňiz diýlen ýaly soralar berýärler da. O ýene käbir adamlar, käbir illeşlerimiz o sizde parça döretmek, siýasy parça döretmek plany barmy? Eger şolar ýaly siýasy parça döretseňiz bizemin agda bolmaga da taýýar diýlen ýaly atlaram ýazýarlar. Indi şu soraga jogap bermeden odal men käbir zatlary häzir bir seljermekçi da. Parça meselesi barada aýdamda menne parça döretmek, siýasy parça döretmek plany bar. Ýöne ol mesele başga bir zada bagly bolup durýar da. Olam diňe bir şertde men üretmek planım var. Olam eger şu daşary ýurtlarda iş alyp barýan türkmen opozisiýalarynyň opozisiýerleri, ýa-ni şolaryň guramalary ýödary opozisiýon koalisiýa döretmäge ýalaşan ýagdaýlar. Indi bu näme üçin gerek? Sebäbi netidin görüşüňiz ýaly öýdüňizden sora berýäňizde näme üçin opozisiýerler ýödary birleşip bir koalisiýa döredip bilen oklar ýa bir birleşik gurup döredip bilen oklar ýa guruma döredip bilen oklar näme üçin aýry-aýrylykda üzüňlükde iş alyp barýaňyz diýip sora berýär. O soraga men belli bir derejede geçen gepleşikderimin birine jogap berip aýtdym da, ýani şu ýakyn perspektiwadaky meselege dek gelenne, maksada gedek gelenne, o biziň maksadymyz bir, o maksadym şol Türkmenistanyň häzirki diktatoryny hem oň rejimini çetleştirmek häkimetden, şonu giderýal etmek. Ondan soňra mümkinçiligimiň bolan ýagdaýyna görä şol Türkmenistanyň içine baryp bu demokratik proseslere iteri vermek. Ana şo biziň ýakyn perspektiwadaky maksadymyz. Ýöne ondan soň şol işi nähil alyp barmaly? Türkmenistanyň siýasy sistemasyny nähil gurnamaly? Döwlet sistemasyny nähil bolmaly? Häkimeti, hökümeti nähil gurnamaly? Oň işi nähil alynyp barylmaly? Indi bular ýaly meselede men aýtdym, käbir ýalaşmadyklar bar diýdim da. Indi olar bir tarapy. Indi ikinji tarapy näme üçin bileleşik ýok. Ya koalisiýa döredip bolanok şu opozisiýon guramalaryň arasynda, aktiwistleriň arasynda. Olam indi dogrusyny dogry aýdaýyn, men içinden görüp görün. Şu toporlaryň her biri öýüd başda Türkmenistanyň içine barjak bolup durjaşýar. Indi men şu geçen gepleşikden men birine men ýatlapdym da, şu Boris Muradowyň ýol başçylygyna opozisiýon topor 2000-nji ýylyň noýabrynda Türkmenistana baryp häkimet agdalyşyny öýüd başda amala aşyrmagy tenanşdy. Ana şonda Abdukuliýewiň ýol başçylygyna opozisiýon topor biziň guramamyz Birleşen Türkmen opozisiýasy şolara teklip etdi. Bileleşip hereket edeliň. O geljekde de bileleşip hökümet düzeliň. O şeýdi halk üçin ala edeliň diýip teklip edenne olar başda bir radylygyny beren ýalam etseler, soň o sözlerinden diýenip öýüd başda häkimeti el almak maksady bilen hereket etdiler. Soňra öýüd guran tuzaklaryna öýüdler düşdiler. Inni şolaryň işi başa barmatda men öňem aýdypdym. Men şolaryň işiniň başa barmagyna gynan tapda diýjek gel. Näme üçin? Şolaryň eden hereketi näme görkezdi öýüdlerini awtoritar hökümetlerini gurmak. Ýani gurmak maksadyny görkezdi. Şolaryň şo pikirden uğralyp, şo netden uğralyp hereket edendiklerini görkezdi. Şoň üçin hem beýlek opozisiýon guramalar bilen, aktivistler bilen hiç ýyl hyzmatdaşlyk etmek islemediler. Indi şo ýalňyşlygy häzir hem şu taýdaky dargynyp oturan toporlar we opozisiýon toporlar şonu gaýtalajak bolýar. Olam newisiň esasyny ne dilýär şol? Eger birden mümkinçilik bolaýsa, üşüp barmaly, özümiz barmaly. Hersiniň öz niyeti şol.
Ana şol sebäplen koalisiýa döredip bilen oklar. Birleşmege beýlede dursun, bir gurama döretmelilen zat ýok bu taýda. Meniň gurum ne demok, goý bir gurama döretmesinler. Bir parça bolup hereket etmesinler. Ýöne özara koalisiýa döretsinler. Ana şo koalisiýaň ödem şu taýda daşary ýurtdaky opozisiýon guramalarynyň gaýbana hökümeti boljak. Gelecekte tayyar görünüşinde şo hökümet ýurdun içine barabiljek mümkinçilik dören ýagdaýyn. Ýöne näme üçin şonu döredip bilen oklar? Sebäbi her seniň niýeti öz başlap baryp häkimeti el almak. Men şunu dolu bilem soň aýdýan. Ne şoň şeýle däerligini men islendik biri maňa aýtsyn, men şoň bilen oturup ýüzbe-ýüz oturup gürleşmäge men taýýar. Bary ýok bir näçe sora berjek şolara. Şolaryň her birini. Şoňa jogap bersin halkyň öňünde. Ana şonna suwd ediler. Şon etiniň bardygyny şu häkimeti basyp almak, öz başlap basyp almak. Soňa beýlekleri ertmezlik, beýleki opozisiýon toparlaryň wekillerini şu taýp çöwregini ertmezlik. Indi şoň üçin özüňizni pikir edip görüberiň da, özüňizni baha berberin. Men şunu näder men bir zat bilen suwd etjek bolýanna. Yine de men gynansak da şol taparykly halmra söýünip barada ýene gurrun etmeli bolýan. Men mezur bolýan, men olaň alyp barýan işine böwet boljak bolwaýda mok. Ýöne şolaň häzirki edýän hereketini şol öňkü edilen ýalňyşlygyň gaýtalanmasyny görýän. Birinciden. Ikinciden şolaň niyetlerini şuha döredýän zatlar. Ona men häzir bir zat suwd etjek ladym bar. Delil bilen aýtjak bolýar. Inha özüňizden bilýän taňyz köpüýüňiz şolaň gepleşiklerine täyin edýän bolsaňyz. Ýaňy ýakynna ana Sapar Klimov bilen Halmurad agaň şo topory, ýa-da şo ikisiniň birleşigi da daşary ýurtda opozisiýon hökümet döretmek barada ideýa bilen çykyş etdiler. Şoňa bagşlagan bir näçe gepleşik etdiler. Indi bu näme aňladýar? Türkmenistanyň daşary ýurtdaky opozisiýon guramalarynyň adyndan daşary ýurtdaky türkmen hökümetini döretmek planyny aňladýar. Şonu elan edýärler. Indi sorag ýa-da o hökümetem şolaň döretjek şu daşary ýurtdaky hökümeti geljekde birden mümkinçilik bolan ýagdaýynda Türkmenistanyň içine baryp häkimeti ele almaly. Oňa kim ýetýärlik berdi bulara? Milyonlarca halka ýetýärlik berdim. Ya şu taýdaky opozisiýonerler ýetýärlik berdim şoň. Kim olara ýetýärlik berdi? Türkmenistanyň halkynyň adyndan iki tane adam bolup elan edýärler. Inha biz daşary ýurtda Türkmenistanyň opozisiýon hökümetini döretjek geljekde de biz ýurda ýolbaşçylyk etjek ýurdun içine baryp. Eýsem şu plany öz döwründe 2002-nji ýylyň noýabrynda Barys Şykmuradowyň topory şonu etjek bolmadymy näme? Iminna şonu etjek boldy. Häkimeti basyp alyp öz awtoritar hökümetlerini ornaşdyrjak boldy. Häzir aýdy bersinler biz awtoritar hökümet döretjek bolamyk, diktatura döretjek bolamyk diýip bersin. Ýöne şolaň edýän hereketi iminna öz başlap bolup öz awtoritar hökümetlerini döretmek niyetini aňladýar. Men şonu açyk aýdyp otyryn. Şo netleri ýok bolsa, men ýene de gaýtalaýan. Şolar bilen oturup men gepleşmäge taýýar. Ýöne näme üçin men geçen gede çykyş edemdi? Ina aýtdym, eger klan bolup häkimeti el almak niyetleri ýok bolsa, aýtsynlar diýdim men. Ýadyňyzda bolsa men geçenki eden çykyşlamyň birini. Men şonu aýtdym, Halmurad Söýüniň taparykly bilen ýakynlaşyp başlamagy mende şu hödöredýär. Ýa ýurdun içinde taparyklyň gaty uly henidem gollu şol öňkü hökümet strukturalaryny işleýän çinownikler, korrupsionerler tarapyndan şoň gollugy bar henidem. Häkimetden çetleşdirilen bir giden adamlar bilen henidem öňsüýärdi. Men ýurtdan içinden gelýän maglumatlaryň esasyny aýdyp otyrym. O diňe goda gonarnaşlar bilen etjek bolýar diýemok. Şo klan nimek bilen. Hemşerlik esasyny. O gurrun edilýän adamdan hem köpüsi şol biznes ellerine pullary bolan, biznesleri bolan, o häkimetde işläp, hökümetde işläp işlerini bidirenler. Olaň köpüsini siz bilen dogam häzir. Eger şu men aýda oturanda adam yalan bolsa, onda sapara oturup men bilen gürleşdim.
Men şu tek şonda geçen edek men şonu aýdamda näme üçin men beren şo sorawma açyk halkyň öňünde, öz dinleýijileriniň öňünde jogap berip çykyş etmedi. Näme üçin Halmurad agaň öz çykyş etmedi şo barada. Biz şonu etjek bolamdyk diýip bir geljekde şonu etjek gel etmek niýetimizem ýok, şoňa söz berýäs diýip bilmedi halkyň öňünde. Diýmek söz bermäge bugunlary tanok diýmek onu şolaň şo plany bar. Näme üçin on ýygyna ýerçiler sapara şeýdip tagdim edip berenler maňa sora berýär. Halmurad aga şeýdip tagdim edip berenler maňa sora berýär, kommentariýadan, hat ýazanlaryna. Näme üçin sizin şo goýan soraňyza ni Halmurad aga jogap berdi, ni de Taparyklym jogap berdi diýip maňa sora berýär. Siz näme üçin maňa sora berýäňiz? Siz olara şeýdip tagdim edip berdiňiz, şolara sora ber. Eger sizin berýän, eger sora berýän bolsaňyz, olaram jogap bermeýän bolsa, indi pikirleniň. Näme üçin olar häzirden söz berip bilen oklar. Şolar ýaly özleriniň hökümeti basyp almak, öz hemşerileri bilen hökümeti eýermek, klanlar bilen eýelemek niýetiniň ýokdugyny, näme üçin şu wagtdan söz berip şonu etmejekdigine öňünden söz berip bilen oklar. Men bulan işine bökjen boljak bolup aýdamak, men ýene de bergedek gaýtarýan. Bulan alyp barýan işine men ýokary baha berýän. Ýöne şolaň niýetine bar. Şahsiýetler bir tarapda dursun, näme bolýar, men şolaň şahsiýetler barady, men gurrun etjek, bular şahsiýeti erwet ýa-ni ýöne şolaň edýän işine men baha bermäge hakym. Men şoň üçin häzir men Türkmenistanyň häzirki diktatoryna garşy öz opozitsioner hökmünde iş alyp barýanna. Ýöne eger şolaram öz niýetlerini açyklaşdyryp hereket etmese, men şolara garşy opozisiýon hereket etmäge taýýar. Näme üçin? Tebe men aladam, halkyň aladasy. Yeni bir gaýtarýan men aladam, halkyň aladasy. Şolaň geljekde kim bolsa bolaýsyn. Geljekde şolar ýa şuhly garanky hereket edip häkimeti basyp aljak bolsa, men şu barada aýdarym. Şoň üçin men olar gepleşige çagyrýan. Indi bolýar, olar öz ýyllaryna ýerýänlere, özlerine tagdim edip berenlere jogap bermedi şo meselede. Ondan soň men Halmurad aga jaň edip ýürükde haýyş etdim. Bolýar diýdim, onu gelin 3 bolup oturup diýdim, halkyň öňünde çykyş edeliydim. Men size bir kısan sora beren, sizem näçe sora berseňiz beriň maňa, men jogap bermäge taýýar. Sizem men bary ýok bir kısan sora bol jogap beriň diýdim. Halmurad aga ýüze gurdy. Tek men sorap görýän ýen boldy. Saparagadan. Men diýdim, eger Saparaga şo niýeti ýok bolsa diýdim. Klan bolup, hemşeri bolup, häkimeti basyp almak niýeti ýok bolsa diýdim. Ondan beýleki opozitsionerlerden üzüňe hereket edip, olaram getirmedilik niýeti ýok bolsa, onu men öňünde diýdim, ötünç soramaga taýýar diýdim. Şo öň kaýdan söýdüm üçin. Olam aýtdy, bolýar sorap görýän indi näçe wagt geçdi, ana şo sorajak. Men bilen ýüz bölü oturup 3 bolup gurulşmak isleýän oklar. Men ondan soň aýtdym, Halmurad bolýar diýdim. Onda Saparaga islemeýän bolsa, gel ikimiz oturup gurrun edeliydim. Şo meseleler barady. Onu islemedi Halmurad. Indi men näme üçin şu meseleni häzir galdyrýan? Sebäbi şu mesele gaty möhüm mesele bolupdy. Sebäbi siz häzir käwir adamlara şeýdi tagdim edip oturýarsyňyz da Hudaý ýaly. Şo köre tagdim etmekligiň öňe geljekde diktaturan öredip bilýär. Eger oýlanşykly hereket etmeseňiz, şu zatlara baha berip bilmeseňiz, sora goýup bilmeseňiz, dogry düzü. Siz aňsat ağlany bilýäňiz. Siz ağlatmak näme hil aňsatdy, men öň geçenige de aýdypdym. Adamlara ýarty halda un berseň, şoňa satylyp gidýär. Öňüm 90-njy ýyllarda da şonu ýaly, häzirem şonu ýaly. Näme üçin adamlara ýöne baryp bir kısan guruluş material berýän bolyn, sıra sesler sem bolýar. Ene şu jaýlar ýykyp berenler bar. Näme üçin ol çörekler ýetmeýän, gaýgyryp köçe çykkan aýallara ýarty halda un berýän sesler sem bolýar. Edil şolar ýaly, ine şu taýda da gumanitar kömekler edilip berdi, ene şolar gurnuya bolýar, oňa da men hormat goýýan. Ine şolaň şol edilýän zatlaryň öýde wana bir ýaramandyr, şoňa pul ýeberilipdir, awa biriniň ha bir problemati ýüze çykypdyr, wiza bilen mi, dokumentler bilen oňa kömek edýärler. Şoň öýden bir ullukan, bir syýasy hereket, bir demokratiýanyň alamat hökmünde baha bermek ýaly tendensiýasy bar da käwir ýöne köý Türkan adam. Ýok, bu gumanitar kömek. Eger kimdir bir gumanitar iş bilen meşgullanjak bolsa meşgullanýarlar. Ýöne siýasat diýilýän zat başga zat. Siýasat diýilýän zat tutuş,
ýurdun ykbalyny çöýdiýänler. Ana şo tutuş ýurdun ykbalyny çöýdiýän mesele goşulan bolsalar şolar. Onu humanitari işi bir tarapda goýsunlar, şo syýasy meselede de konkretni soraglara jogap bermäge gaýratlar çatsynlar. Oturup o eger oturup dogry gürleşmäge gaýrat tapsynlar. Eger arkalaryna, götlerine, iýillerine gidler ýalda ýok bolsa. Men şoň üçin aýdýan, şu koalisiýa diýilýänler şu taýda. Opozisiýon guramalyň toporlarynyň koalisiýasy diýilýänler parlament ýaly bir zat. Ana şonu öğretmelibiz. Näme üçin gerek? Şolaň öğretjek bolýan häzirki hökümeti, olaň awtoritar öz hökümeti. Olar şu öz töwereklerine ýygnan hemşeriler bilen hökümetler öçjek. Biz ýaly on ýaly eýleklerim töweregine erçekkä geljekde de öýleri bar häkimete eýe boljak. Soň bilýärmi näme boljak? Bardy geldi, işler oňuna bolyp şu häkimete basyp aldylar. Elden elini alsalar da, o taýdaky hemşerilerim çykar, türlü ýerden şu ara gatnaşyk saklap oturan adamlar var da garaşyp oturan aňyrda. Ya olaram çykarlar, öz adamjyklaryny şeýde agatyn goýar, sen prezident bol, bir de men tenemin premier minister bol. Beýlekler näme? Ol opozisiýonerler. Ýok, olar töwereňe getirme. Olardan biri diňe ziýan ýetirse, olar hasabat sorap başlarlar. Ana opozisiýa diýilýän zat näme üçin gerek? Bir gurama opozisiýa bolup eýlek guramadan hasabat soraýar. Bu platformasyndan tapawutlanýarmy? Şoň üçin ol mudama seni tankid etmäge taýýar, senden hasabat soramaga taýýar. Halkyň öňünde senden mudama jogap soramaga taýýar. Eger sen hemşerileň soramaz, seni şey edip oturup sen taňa tagdim edip oturan adamlar soramaz senden hasabat. Bir ýaly on ýallar sorarlar. Men şoň üçin hasabat sorap otyryn şolardan häzirden halkyň öňünde jogap berin diýip. Sizden menden soran. Eger maňa soragyňyz bolsa, oturumda arkaň gürleşiňe, ekrana gürleşiň, tegeli stolla gürleşiň. Men maňa gidler ýaladym ýok men. Eýleklerim şoňa taýýar bolmaly. Ana Türkmenistanyň men häzir näme üçin aýdýan? Haramdagdan soňky Türkmenistan ýa-ni. Ana şu haramdagdan soňky Türkmenistany düzmeli biz. Indi men näme üçin alada galdym? Olar diňe bir hökümet döretmek däl. Olar ýa berde öz aralarynda saýlaw geçiren bolup parlamenti düzüp şu taýdan parlamentiň deputatlary bilen şu taýp barmak. Olar ýa kanun çykarjy organy şu taýda ýasamaklyk. Onam kim bilen ýatajak? Şol özlerine şeýdi tagdim edip oturan adamlaryň içinde tesbirçilik geçirmeli. Şolaň tesiniň esasynda da deputat saýlajaklaryny düşün. Meni bunu toplap tapamok, men halmrada aýdynladyny eşitdireýin şu mesele barada. Ine dik bir näçe gün mundan öňüne diýen zady parlament saýlawyny geçirmek barada. Şu taýda oturup. Ondan sonra ses verici formatta vurulayak ne? 75 mi 80 ben bilemem. Son sanat görýär, çıkarýar, ondan bu her etrafın adamları özüne wagtlaýynça bir deputat kimen men ýanynda salar öz aralaryny ses berip olur diýär. Ya ses ver şu taýda gurnaly. Her etrafdan goýulyp kime siz köp ses berýär. Kandidatlaryň sany şu taýda çıkarýar, onun üçin belli bolýar kime halk deputatlyk demese ondan ýanynda. Görüşüňiz ýaly. Ana halmradaň öýdaýdy otyr. Şu taýda oturan ýerimizden ýa. Şu bir de tomboş edýän adamlaryň arasynda parlament saýlawyny geçirelim diýär. Her kim diýär öz isleýän adamsyň her tarapdan hödürlesin diýär. Ses bersin, kim köp ses alsa şolam deputat bolar diýär. Biziň şu taýdaky gaýwany parlamentimiň deputaty. Duro, o näýil bolýar? Size tomboş edýän bolýar 20 000 adam bolsun. Şu sizin geçirecek parlament saýlawyňyzda da goýşulan ýarty gatnaşsyn, 10 000 adam gatnaşsynlar. O Türkmenistanyň ilaty näçe? 6 milyon ilat. O şol 10 000 tane adamyň berjek sesi bilen siz näme? Deputat saýlajak bolýar. Bolýar 20 000 adam, 50 000 adam ses bersinler. Ol deputat saýlanmaly kim? O bunun plany meňne dostum mene şu biznesmen gel şunu taýlalyň diýse şonu taýlamalymy? Olam barıp şu taýda oturan ýerinden men aýdaly men garnaşlamyň etrawyna deputatlyk etmeli diýerler. Men garnaşlam şoňa ses berdimi? Şonu tanıyan barmy şol etrapda Türkmenistan
bolýa bäder 5-10 tane adam tanaýam şunu şonu hödürläpmişin. O taýdaky etrabyň halkyna o geljekde onuň şular baryp şu taýda deputatlyk etmeli. Bu näme? Bir özüňiz pikir edip görüň. Bu ula adamlar şunu gurrun edip oturýar şular ýaly. O çagalan oýnaýan bir gurjak goş diýip bir oýunlar bolar. Maňa dogry maýdaň, maňa şonu ýatlady ýa bir seriozny bir çyndaky adam etýän gurrun diýerler, etjek gurrun bolmaly ýaly. O näil hökümet bolýar, o näil parlament bolýar. Şuda oturan ýerimiz. Indi men nähil görýän, men nähil her edýän şu mümkinçiligi, şu nähil gurrun bolmaly. Şu taýda parlamentin gurrunyny asla goýmaly. O parlament o saýlaw diýilýän zadyň özü on ýaly demokratik şertde geçmejek boldy. Adamlar şol wekilçilik edip adamlar öz köpçülikliğin bolup ses berip bilmejek bolsa olar ýaly bir oýnatgy bir spektakl gurrun bolmaly. O da bilen. Ona asla ýatdan çykarmaly. Ýöne gaýwany hökümet döredip boljak. Ol mümkin. Opozisiýon gaýwany hökümet döredip boljak. Şu geljekde eger Türkmenistan öwrüşik bolyp şu taýyp baryp ýurdu dolandyrmaly bolsa şu taýdan baryp biläjek hökümet döredip boljak. Ýöne onu näil döretmeli? Bu saparykly filanana hal brada döredişýär döretmeliler. Olar iki bolup oturyp şu öz agazlaryndan kırp oturan ýaşlar bar, hiç näme düşünmeýän. Şolaryň arasynda sesýerçilik geçiren etden ýa biri prezident boljak, biri premier ministr boljak, onuň olardan hem içinden sen planyň hasena ara gatnaşyk ministr bol, sen digital mesele go düşünýän, senin ara gatnaşyk ministr edeli ýa elektron teknologiýa boýunça bir ministrlik dörediler, sen olar arasyn. Plan senin finans urundan başyň çykýan, maňa kömek edýän, senin finans ministri bol. Bolýar. Şeýdip olar öz arasynda şu jagada oglançyklaryň ýaşlaryň gyýylan arasynda paýlajak ministrlikleri. Ana şeýde gittin şu taýda spektakl gurnap hökümet döretjek. Olaň bary şol öz toporlary, şu öz agyrlaryndan karyp oturanlar bar. Ana şolar bilen döretjek. O daşyndan opozisiýonерler näme? Ýok, olar çöwreğine getirmeliler. Bu näme diýmek bolýar? Monopoliýa diýmek bolýar. Siýasaty monopoliýalaşdyrmak, privatizlemek, hususy ýeçiliň almak diýmek bolýar. Tutuş opozisiýon siýasaty bar. Öz hususy ýeçiliklerini ana şeý diýip hususlaşdyryp oturjak olar. Ana şeý diýem, geljekki diktatura awtoritar hökümet döreýär şeý. Emma men aýtdym da menden nähil garaýş bar bu meselede. Bu meselede şu opozisiýon toporlaryň hemmesiniň wekili eger özlerini geljekde diktator hökmüni alyp barmajak bolsalar, häkimiyeti basyp alyp awtoritar hökümet döretmejek bolsalar, şu taýda Ýewropada bolsun, ýani Türkiýe baryp umumy ýygynak geçirmäge taýýar bolmaly. Hemmeti bileleşip oturup bir stoluň daşynda üýşmäge taýýar bolmaly. Şu taýda hemme opozisiýon toporlaryň liderleri, aktivistler bar, şoňa gatnaşmak isleýänler. Indi eger şoňa taýýar bolmasa, diýmek, onda siziň niýetiňiz düzgün däl. Onuň gorkmaly. Hatta halamaýanym bolsaň da kimdir birini şulaň içinden. Ýöne umumy işiň hatyrasyna, halkyň bekbidiniň hatyrasyna şol halamaýan opozisiýoneriň bilen hem bir stoluň başynda oturmaga sen taýýar bolmaly. Onsoň soragyň barmy ber şoňa. On soragy barmy, olam saňa bersin. Şulam biýje ýadga alınmaly. Ödem şular ýaly ýygynak regulýarny geçirmeli. Wagtal ýygy geçirilmeli. Gelip bilýän bolsa da Ýewropada, mesal üçin aýdaly, Çehiýadamy, ýa Germaniýadamy, ýa Wienadamy, Awstriýadamy. Şu taýlarda gurnap bolýar şolar ýaly ýygynak. Eger berde bolmaýan bolsa, onda Türkiýede bolýar, baş üstüne biz Türkiýe barmaga taýýar. Ýöne şolar jemlenmäge okuyply bolmaly. Eger şonu edilmeýän bolsa, onda men halka ýüzlenmän. Şolar ýaly adamlar gollanmaň. Humanitar kömek bilen meşgullygyny bersinler. Ol humanitar iş. Ýöne şolar ýaly adamlar siýasata başyny sokmalylar. Näme üçin? Teýär şolar ýaly adamlar, şolar ýaly net bilen siýasata başyny soksa, geljekde ýurdun işi gaýdýar. Şoň üçin şu taýda iki tane işi garjaşdyrmaň. Bira humanitar iş bardyr. Adamyň kynçylygyna kömek eden bolmak, maliýe kömegini beren bolmak, biri hasta ýatyna kömek etmek, ol humanitar iş. Ol bir iş.
O gumanitar iş okuyuplu bolsa onu okuyup şol iş bilen meşgullan versin. Ýöne siýasatın başyna geldi onu egre turup dogry guruşmaga taýýar bolsun. Öz garşydaşlary bilen bile hyzmatdaşlyk etmäge taýýar bolsun. Bile koalisiýon hökümet döretmäge taýýar bolsun. Halkyň aladasyny diýen bolsa. Eger oňa taýýar bolman häkimeti batyp aljak bolýan bolsa, şolary ýaly adam erkmän. Näçe adalatly ýaly bolup görünýärsinler. Eger şolar men bilen oturup ýa-da dogry egre oturup dogry gurulaş, men soraglarymyma jogap bermekden gorkýan bolsalar, diýmek şolara giller ýaly zat bar. Näme üçin? Sebäbi men ýaly olara sora berjek adam azdyr. Ýöne men berjek soragymy bilýän olar. Olar şondan gorkýarlar. Diýmek şolara giller ýaly zat bar. Ýöne men gorkamok. Başga da bir adam ýene de geljek adamlar bar, gorkman oturup şolar bilen gurulaşjak adamlar bar. Ýöne şolardan gorkýarlar. Şoň üçin aýdýan men bulan işiniň öňünde böwet bolmak üçin aýdamok, men ýurdun geljegi üçin aýdýan. Şu işleň nähili edilýänini bilýänim üçin aýdýan. Başga ýurtlaryň taryhyndan, başga ýurtlaryň tejribesinden, şondan öwrenip aýdýan men. Şoň üçin am bolmaň, türkana bolmaň, alynmaň köp zada. Eger men ýalňyşýan bolsam, men bir ýerde çädir ýalňyş gurulmy diýen bolsam, men gönü ýüdüm aýdym, maňa ýazyň. Meni gepleşige çağırın. Men nirde ýalňyşýan bolsam. Inni şol ýanky diýen wagtlaryň hökümetimiz we opposisiýon hökümetimiz kim wekilçilik edip biler? Şoňa wekil bolmak üçin, şoňa hakyky münasip wekil bolmak üçin beň şertim näme? Şu özüni hödürleýän, şu koalisiýon hökümeti özüni hödürleýän adam adından beýan adamyň gollugundan peýdalansyn. Beýdimek näme diýmek? Aglan etsin. Inha men guruma döredýän. Inha men syýasy parti döredýän. Ya inha men eýem döretdim. Indi şonu gollan eger men syýasy platformamy gollaýan bolsaň, özüňizden öz platformaňyzy beýan edin. Halkyň öňüne çykyş edip aýdyň. Siz geljegi nähil görýäňiz? Syýasy sistemany nähil görýäňiz? Halkyň öňünde çykyş edin. Eger ýüzüňizi görkezip çykyş edip bilmeýän bolsaňyz, ýüzüňizi görkezmän çykyş edin. Eger parti döretmek niyetiňiz bar bolsa, ýöne öz platformaňyzy beýan edin. Ondan soň ýüzüňi görkezmän çykyş edin-de eger adamlar siziň sözüňizi anansa, siziň hakykatdan size ananyp boljak adamdyňyza şak etdiňizi düşündip sizi gollan ýagdaýynda, onda siz gelip şu koalisiýon hökümeti goşulyp bilersiz. Menem şoňa taýýar. Men öz partiýamy elan etmäge taýýar, öz platformamy beýan etmäge taýýar. O platformamyň ýen belli bir bölegini men häzir öýgen, şu çykyşymda da men beýan etdim. Ana şondan soň 500 adam toplap bildiňizmi? 500 adamdan gollow geldimi? Hatyň üstü bilen ýa SMS-iň üstü bilen. Şonu gollayan adamlar öz telefonlaryny görkezip bilsinler. Eger telefonlaryny görkezip bilmeseler, atlaryny, familiýalaryny görkezip e-mail ýazsynlar. Size ses bersinler. Soňra mana siz gazandyňyz adamdan 500 adamyň sesini. Şol ispisek bilen gerek yerine ýöne suwut etmek üçin, hökman ony birine tapşyrmak üçin näme? Ine men arkamda şunça adam dur, ine men syýasy partiýany döretdim. Men şu partiýanyň lideri bolýar. Ana sen onda gelip şu koalisiýon hökümetiň işine gatnaşmaga hakym bar. Ol hökman onuň sen minister bolýan ýa premier minister, vice premier bolýan diýmek aňladan ok. Şu prosto şu koalisiýon opposisiýon hökümetiň agdaty bolýar. Indi şu taýyp gelip şolar ýaly ýanky şertin goýulan şertin düzgünlerini ýerine getirip, talabyny ýerine getirip gelen bolsaňyz, diýmek şolar ýaly adamdan hersiniň deň sesi bolmaly. Deň sesi bolmaly. Ana şu koalisiýon hökümetiň düýmege girýän her bir opposisiýon lideriň sesi hemmesiniň sesi deň bolmaly. O taýda hiç kime privilegiýe bermeler. Senin paraga korrupsiýaň üstüne açmakda iş bitirdiň. Senin sesin has aýdaly ýokar bolmaly. Ýa sen has sesin artykmaçlyga eýe bolmaly. Ýok, olar ýalat bolmaly. Ýani halmradaga sen deputat bolupsyň, ýani sen şular ýaly humanitary işlerde plan adamlara kömek etmäge ýardam etdiň. Şoň üçin sen artykmaçda hedin bolmaly diýen zat bolmaly. Ya da aýdalyn hem Muhammed diýeji aýdaly agda boldy. Senin piketleri gurnamakda uly iş bitirdiň. Senin artykmaçlyk roluň bolmaly şu taýda diýip, oňam artykmaçlyk bolmaly.
hemme opozisyon liderler şo yankı talapları yerine getirip gelen koalisiya gelen adamlar liderler şo agdaglaryny berjek sesleri deň bolmaly. Şolaryň statusy deň bolmaly. Inni bular şu taýdaky mesele, daşary ýurtdaky mesele. Inni geljekde ini şu koalisiýon hökümet geljekde. Birden Türkmenistanyň içinde ýagdaý üýtgäp ýurdun içine baran ýagdaýynda. Şolar ýurdu wagtlaryň dolandyrmaga şolar ukuply bolmaly. Inni eger aýdaly bilen içinde belli bilimler boýunça, alımlar boýunça spesialistler ýok bolsa, ýeterlik däl bolsa aýdalyň ýürüýüşler gerek bize. Ykdysadyetçiler gerek aýdaly. Anna olary biz soň baramyzdan soň ýürüýti spesialistler çekip bilýär, kömekçiler hökmünde. Maslahatçylar hökmünde çekip bolýar. Ondan şol inni wagtlaryň hökümetiň maksady näme? Şonuň wezipesi näme? Wagtlaryň hökümetiň maksady, wezipesi şo taýyp barandan soň, ina aýdaly ödem şol wagtlaryň hökümetiň wezipesi nämeden ibaret bolmaly? Ol öňü bilen şol häzirki bar bolan Türkmenistanyň häzirki konstitusiýasyna üýtgetmeler girilmeli öňü bilen. Näme üçin? Sebebi Türkmenistanyň häzirki konstitusiýasynyň güýji dowam edip durka, biziň otaýyk barmaga, biziň otaýda siýasat bilen meşgullanmaga hakymyz ýok. Biz diýip kimi gödegini tutýar? Biz diýip daşary ýurdun raýatlary bolan Türkmenistanlylar gödegini tutýar. Sebebi Türkmenistanyň häzirki konstitusiýasy nemaňa, ne Halmrat Söýünöw, ne Saparyklyma, ne Muhammed Düýeje, ne Kakamrat Hadyrow beýlekleri ruhsat berenok, saýlawlara gatnaşmaga da ruhsat berenok, prezidentliğe dalaş etmäge ruhsat berenok, häkimetde wezipeleri ýelmäge de ruhsat berenok. Sebebi biziň raýatlygymyz başga. Indi şu meseleni näde çözüp bolýar? Şu meseleni Türkmenistanyň içine baran ýanky wagtlaryň hökümet birinciden bir zada elan etmeli. Şol ololky hökümeti eýläp oturan adamlaryň bir kanun oturanlygyny elan etmeli. Näme üçin? Sebebi öňü bilen Türkmenistanyň häzirki prezidenti Gurbanly Berdimuhammedow häkimeti bir kanun batyp aldy. Prezidentligi bir kanun eýledi. Eýer şoda hemme konstitusiýaň hemme düzgünleri bozuldy. Şol prezident taýlanandy. Niýazy ölünden soň şoň wagtlaryň oturmagan bir kanun boldy. Şol oturmaly şo taýda. Soňam özüniň wagtlaryň prezidentiň wezipesini eýlendigine garamadan ýene saýlawlara gatnaşdy. Konstitusiýa boýunça saýlawlara gatnaşmaga hukuky ýokdy. Ol wagtlaryň wezipesini ýerine ýetiren, prezidentiň wezipesini ýerine ýetiren adamyň saýlawlara gatnaşmaga hukuky ýokdy. Prezidentliğe dalaş etmäge. Emma muğaramazdan dalaş eden boldy, soň prezident saýlanan boldy, bar bir kanun. Konstitusiýaga garşy gelýär. Şoňa taýdanynda biz şoň kabul eden konstitusiýasy bar. Şoň üýtgetmegi ýerdip zat edip konstitusiýaň täze redaksiýasyny kabul etdi da. Şo hökümetiň şoň inisiatiwasy bilen, şo prezidentiň inisiatiwasy. Şo konstitusiýaň öden bir kanun. Şoň üçin biz şo konstitusiýanyň şo geçenki hökümetiň bir kanun elan edýärse täzeden häzirki bar bolan konstitusiýa zerur bolan üýtgetmeleri ýerdýär. Wagtlaryň hökümet ýerdýär şonu. Tamam şo wagtlaryň hökümet şo konstitusiýany halkyň referendumuna goýýar. Täze konstitusiýa. O täze konstitusiýa nähili üýtgetmeleri girilmeli. Şonda öňü bilen girilmeli dat asly Türkmenistanyň bolan, Türkmenistanyň dowlan adam daşary ýurda çykyp gidenen bolsa, daşary ýurdun raýatlygyny alanan bolsa, eger meýle tiňlik bilen ýerine gelmek isleýän bolsa, şoňa ýol bermeli. Şo konstitusiýada şol görkezilmeli. Şo berkidilmeli. Türkmenistandan çykyp giden etlenlik raýat, şo Türkmenistana dowlan bolsa, şoň raýat häzirki wagt raýatlygynyň haýsy ýurdun raýatlygyna eýedigine garamazdan şol gelmek isleýär, şonu päsgelçilikde ýurdun içine gelip raýatlygyny dikeltmäge, Türkmenistanyň raýatlygyny dikeltmäge ýol bermeli. Ondan şolar ýaly adamlaryň isleýändigi saýlawlara da gatnaşmaga şolaryň hukuky bolmaly, prezidentlige dalaş etmäge de hukuky bolmaly. Beýle diýmek näme aňladýar? Ine şu opozisiýonerler, şu taýdaky opozisiýonerler haýsy ýurdun raýatydygyna garamazdan Türkmenistana baran taňlar raýatlygyny dikeltmäge, hukuklaryň bardygyny aňladýar. Emem şolaryň isleýändiginiň geljekde deputat bolmaga da hukukynyň bardygyny aňladýar. Ya prezident saýlanmaga da, ya ministrler wezipesini, ya beýlek wezipeleri eýlemäge hukukynyň bardygyny aňladýar. Ana şonu Türkmenistanyň täze konstitusiýasyna berkitmeli şo hukuklary. Bundan başga köp sany talaplar bar şo taýda. Aýdaly Türkmenistanyň içinde diýe soňky 10 ýylyň dowamynda
üznüksiz ýaşamadyk bolsa adam deputat saýlanyp bilenok. Ona maýyrmaly. Şu düzgüne maýyrmaly. Mümkinçilik bermeli. Daşary ýurtda ýaşanan bolsa şolar gelse, şolara da mümkinçilik bermeli. Ya da aýdyl ýani Türkmenistanda üznüksiz diýe 15 ýyl ýaşamadyk bolsa adam Türkmenistanyň prezidentligine saýlanyp bilenok diýip şert goýulan. Häzir konstitusiýada ona maýyrmaly. Şu daşary ýurtdan gelen islendik adam Türkmenistanyň raýatlygyny dikelden bolsa, şoňa gatnaşmagy mümkinçilik bermeli. Ana şolary ýaly bir giden mühim düzgünler bar şo taýda. Ana şolary biz täzeden seredip, özüm wagtlaýyn hökümet şoňa seredip, wagtlaýyn hökümetiň redaksiýasy bilen şo konstitusiýa täze redaksiýa kabul edilmeli. Olam referenduma goýulyp, halkyň sesi bilen kabul edilmeli. Ondan soň wagtlaýyn hökümet parlament saýlawlaryny elan edýär. Yani şu döwrüň dowamyny, şu zatlar, şu işler edilip berke, opozisiýon, her hili siyasi partiýalaryň döredilmegine ýol bermeli. Olam konstitusiýada berkidilmeli. Eger şu taýdan biznesmenler barmy? Telekaçylyk partiýasyny döredilýärmi? Biznes partiýalaryny döretsinler. Yani medeni urdan barmy? Spesialistler, talantly wekiller, medeniýeti ösdürmek isleýärmi? Olaryň öz partiýalaryny döretmek isleýärmi? Döretsinler. Olaňa mana parlament saýlawlaryna gatnaşmagyna ýol bermeli. O täze konstitusiýaň esasynda. Konstitusiýa kabul edildimi? Şo konstitusiýa kabul edilip, intak şu proses gidip durkada adamlar siyasi partiýalaryny döredip bermeli. Onu konstitusiýa kabul edilenden soň şonuň siyasi partiýalaryny registrasiýa almaly. Eger hemme talaplar ýerine ýetirilýän bolsa, şu bir giden partiýalary näçe partiýa döreýän bolsa, şu talaplar ýerine ýetirilen ýagdaýynda konstitusiýada görkezlen talaplar. Şonuň hemmesini hasaba almaly. Ondan soň yerli saýlawlar hem parlament saýlawlary elan edilmeli. Bunu bellenmeli. Şoňa gatnaşjak wekiller registrasiýa edilmeli. Hemme partiýalardan olaram şol saýlaw kanunyna göre talaplary ýerine ýetirip özlerini hasaba aldyrmagy mümkinçilik bar bolsa, hasaba aldyrýar özlerini deputatlyk geljekki deputatlyga kandidat ýa yerli sowetleri, yerli geňeşlere kandidatlary ýokmydy. Hasaba aldyrýar. Ondan şo saýlaw uny adamlar seçerýär. Şoň netijesinde de parlament saýlanýar, yerli geňeşler saýlanýar. Ana şeý diýem, tiýden tiýiz hemme zat ýola goýulýar. Syýasy proses. Köp wagt almaz. Şo aýdaly şol esasy wagt aljak zat näme zat? Şol konstitusiýaň täze redaksiýasyny işläp düzmeklik şol wagt alar. Eger şol aýdaly 1 ýyl talap edýärmi? Şo wagtlaýyn hökümetiň işini. Oý 1 ýyl otursun wagtlaýyn hökümet. Ýöne wagtlaýyn hökümetiň hemme agzalarynyň deňsesi bolmaly. Şoň içinde hiç kim prezidentiň wezipesi ýa-da wezipäni eýlemeli. Hiç lider bolmaly. Soň şondan birden diktator ýasalmagy mümkin. Şoň öňüni almak üçin wa şo kollegiýalny dolandyrmaly. Şo wagtlaýyn hökümetiň agzalarynyň hemmesiniň deň derejesi bolmaly, deň statusy bolmaly, deň sesi bolmaly. Şo hatda täze kararlar kabul edilende ýa-da konstitusiýaň redaksiýasy kabul edilende sesi goýulanda hemmesiniň deň sesi bolmaly. Ana şoň esasynda da şo prosesy tiýden tiýe ýoly goýup bolýar. Eger häzir şoňa mümkinçilik berilmese, häzir şu taýda aýdaly garşylyk görkezip, şo koalisiýon hökümetiň döredilmegine, özüm wekilçilikli döredilmegine garşy çykyş etýän bolsalar kimdir biri? Diýmek, şolar geljekde şu işin Türkmenistanyň içinde adalatly ýoly goýulmagynyň tarapdary däl. Diýmek şolaryň maksady näme? Bir kiçik toparjyk bolup, öz hemşeriler bilen özleriniň agynda ankaryp oturan ýaşlary töweregine tägetden alagatdan şo taýyp baryp häkimeti batyp almak, özleri aňdan ýaşyllyga diýip oturmak, olara da diýen netdirmek. O taýda wekilçilik bolanok. Eger häzir aýdyllar, şu taýda taparaga bir giden puluň üstüne açyp otur, milliardarja dollar euronyň puluň üstüne açyp oturýar. Bolýar, şolaryň üstüne açyp oturýarlar. Soňra ol näme etmekçi olaryň ýanky şonu üstüne açýan şo adamlarmy da şo tapara kömek berip oturan ýanky şo topar näme etmekçi? Şo pullary doňdurmakçy bärdi. Täze häzir şo pullary üstüne açylyp birden onam ýygyny uratmaly etseler, o pul ýygyna barsa ýene haramdagyň ýerine barjak da. Bolýar, bir tarapdan ol adalatly, bir tarapdan ol ýerlikli. O pul bärde saklamaly. Soň näme etjek bolýar bular? Soň
birden işleri ýolary Türkmenistanyň içine baransaň şu pul erçek bolýar o taý. Ondan o pulun hasabyny kim soramaly? Hasabaty kim soramaly? Saparagan adamlarym ýa halmradaň adamlary şolardan hasabat sorajak. Ýok. Olar hiç sen hasabat soramıyor. Eger aýdaly birde teoretik aýdýanna, eger şo puly öz aralaryny paýlaşmaly etseler, şondan hi habar biljek adam mı? Ýok. Onda kim şonu bilip biler? Diňe biz ýaly opozisiýonерler. Biz ýaly talap edäjekler adamlar şondan hasabat sorap, şondan talap edibiler. Eger şular ýaly wekilçilikli opozisiýon topur döredilmese, şondan hasabat sorajak adamlar şo kabul etse goşulmasa, o pulun adyn sorunam geljekde tapmardan. Men häzir Saparagany uğurlukda aýplajak bolam, o geljek uğurlukda. Ýöne şoňa mümkinçilik döreýär. Sen pikir edip görüň, häzir birden 10 milyar dollar şutada tapylyp, soňra şo pullar bir kıtan adamın ıhtiyarlığında bolsa ýa-da bir kiçijik bir topuryň ıhtiyarlığında bolsa şo pul. Siz pikir edip görüň. Admajak perişte ýaly adamlaram şeytanyň adyny alyna gider, o pullar görensoň. Şoň üçin şolar ýaly geljekde uğurlugyň, jemrulugyň ýa-da şolar ýaly galplyklaryň ýüze çykmagynyň öňüni almak üçin koalisiýon hökümet döremeli. Şoňa da wekilçilikli şolam ýek wekilçilikli düzülmeli. Dürli garaýşdaky opozisiýonerler şoňa goşulmaly. Şo geljekde de hasabat sorar ýaly bolmaly. Şoň üçin talap edäjek adamlar goşulmaly. Şo geljekde hasabat talap edäjek adamlar bolmaly. Ondan soň so ýurda barlandan soň ýanky bir ýaşawlygynyň aýdýanlary da digital hökümet döretmeli, elektron hökümet döretmeli, döredip ondan soň. Ýöne bu taýda ilk ýerine ýetirilmeli şertler bar. Adýunana kemin edip bir ýaşawlyň çykyş edýär Saparaga bilen, Halmradaga bilen. Ýa bize diýär köp partiýalyk gerek geldi, bize diýär digital hökümet gerek diýär. Ýaşawlyň näme o syýasatyň nämedigini düşünen o şondan bir işe çekip oturýarlar, şu öz işlerine goşak goýarlar da. Ol köp partiýalyk gerek geldi, ýa-da digital hökümet gerek. Şu köp partiýalyň näme üçin gerekdigini de düşünen o şu taýda daşary ýurtda bilim alyp beren ýaşlanmady gynan takdy. O parlament näme şoňa da düşünen o. Bar öwrüniň zatlary näme üçin şu digital hökümet diýip bir ýerden eşitipmişler. Awo. Şoňa da eýfariýa düşüp ýanky ruhlanyp şo zatlaryň bitýändir öýdýär. Şo digital hökümet diýmekliň öýde ol metodologiýa. Ol metod ведения работы. İş alyp barmak metody, metodyň bir görnüşi. Oň üstünden ýokarsundan oňa terenjamlyk etmeli. Onu ýola goýmaly. O syýasat alyp barmaly, o partiýalar. Ideologiýany alyp barmaly partiýalar. O digital hökümetler o blockchain ýanda adyň diýär. O blockchain ol instrument. Şoň üçin şu zatlar garjaşdyryp beren ýaşlara mana şey dip işe çekýärler da. Olar näme üçin gerek amatly ol ýaşuldymyz üçin. Ýanky ýallarda düşünmän şey dip agalaryny Ankarada oturan ýaşlanmada ýöne iş tapşyrsaň şo işi ýerine ýetirip ýumşak bolan ýaly ylgap berjek nemeler olar. Şoň üçin amatly ýanky ýaly häkimeti uzurpir edip geljekde häkimeti el almak niyetleri bar bolsa olar amatly ýanky ýaly Türkana ýaşlary şey diýip işe çekýärler. Ana şoň üçin hormatly ýerleşler, men şu häzir kaýdyp oturan zadyma bir adamdan işiniň öňüne begot boljak bolmak hökmünde begot boljak bolýan ýaly baka bermem. Men ýene daýdyp oturýar. Men özüm hakda eger oturup dogrulaşmagy men taýýar. Şoň üçin eýleklerem men eger oturup dogrulaşmagy çagyrýan. O beriljek sorawlara jogap bermäge taýýar bolsunlar, özlerim halkyň öňüne çykyş etmäge taýýar bolsunlar. Maňa ýöne telefon bilen düşündirjek bolmasynlar. Siz halkyňyz, siziň dinleýijileriniz, siziň ýygyňyza eýerip, siziň agyňyza ankar oturan adamlar sizden käbir jogaplara garaşýarlar. Emma näme üçin şu zatlar barada jogap bereňiz? Diýmek siz halkam äseriňiz, siziň ýygyňyzy eýerýänlere mäskeriňiz. Ana diktatura şundan başlanýar, şu taýdan başlanýar.
Şoň üçin men geçenki gepleşikden birini aýdypdym. Şu kim bolsa bolýa, häzirki haramda bolmasa bolýa diýilen pikirden uğur almaňdy. Piyada özü bilen atalma, dulgudy bilen aýal alma diýip şol türkmeniň nakylyny men aýdypdym. Ana şoň manasy ine şu taýda şo görünýär. Şular ýaly ýagdaýa degişli şol atlaň manasy. Şoň üçin men dogry düşünýänsiňiz diýip men gaty umyt edýän dinleýijiler, eger siziň mundan odol Sapar aga ýa Halmurada uly simpatiýaňyz bolsa, bolýa simpatiýaňyzy takla berin. Ýöne talap etmek başaryn. Lider diýip öňüňize goýan adamyňyzdan gereklady talap etmek başaryn. Ýöne bir Hudaý ýaly edip şoňa bir şey tagdim etdi, oturmaly diýip düşünmäň. Şoň adam öz ahir soň diktatura, awtoritarizme erişýänler. Ana men şoň üçin aýdyp otyrym. Ondan şu günlükçe ýeter aýtjak adama men şu atlardan baratdy. Aýdanlaryny pemme zerur zatlary, aýdanlaryny pikir edýän eger aýdylmadyk zat bolsa men geljekde ýene bu temany dowam ettiribiljek. Şu ýanky agdan adamdan ýa beýlik opozisiýon liderler, aktivistler bilen men açyk oturup tegelik stoluň başynda oturup gurrun etmäge de men taýýar. Onu häzirlikçe şu günlükçe ünferip dinleýäniňiz üçin köp sag bolun.